Men Mar vilayatynyň Tekaçaýa oturan Şaşynowalynyň adym Şöhrat. Mälik Butaýdan Türkmenistandan Orsiýada okuw edip talip özüm. Türkmen gorkok diýipdir. Türkmen gorkok däl. Sen gorkok, sen bilýäňmiň? Türkmenistandan sen gideňde gaç gideň, okuw diýip gitdiň. Okuw diýip gitdiň, haram bir utanary bir Türkmenistany beýdip özüňi pese düşürüp Türkmen pese düşürüp, ama sen özüň haramlada, sen o şagal bilýäňmiň şonu. Ýene bir zat aýtsa, erti inşallah jaň edip telefonuma jaň etsek, erkek bolsaň maň bilen gepleşsen. Erkek ýa-da o men bilen erkekçe gepleş, men sen kimiň gorkok, kimiň erkek, kimiň türkmenden gorkokdugyny sana aýdyp berse, sen gorkok, o türkmenler erkek. Bilýän oşdaýdy. Erkek bolup giden otaýyp gidip şagal ýaly, guyrugyňa, götüňe osup, gaçyp, oyulgana gaçyp görme. Erkek gitdim, erkek gurulu otaýda da. Türkmeniň näýildiňi şu taýda akyň ýaly, o taýda da şonu ýaly, gurulu näýildiňi bildi. Bärdakyň ýaly, bildir o gorkok sen özüň näýildiňi tohumuna beletler ýa-ni dogunyň bir diýmäni haramzada, o sen o haramzada.